küçük penal ýasayar. Bire gerekli zatlar: gazan kley, yumşak kağız ve sirma. Naşyn ýarak sirma. Gelin indi penalymyzy ýasamagyna başlaýan. Öňden gyzyr kleýimizi alyp çalýar. Indi bolsa sirmamyzyň ters tarafyna emleýär. Yumşak kağızymyzyň elek tarafyna gazan kley çalýar. Sirmamyzy emleýär. Indi bolsa açyp beresine urýar. Seni taptık bilen. İki gırasını yemleyer. Böyle kağıdımızı alıp yemleyer. Artık kalan yerimiz ketýär. Bu tarafını şaňardyp yemleyer. İçini birazcık açıp şu iki burçunu birbirine yemleştirýär. Oğuduk bastırýar. Kleyni köplek koymak soňra jemleşmer. Gowgurandan soň elek tarabyna çöwürmeli. Yüzüne etler şekerini çırpıp bilersiniz. İsteseniz şunu yana edip bilersin. Ina, küçük penalymyz hem taýýar. Siz isteseniz muny öýüňizde hem ýasap bilersiniz ýa-da muny gowraklaryny. Hoş sag bolun.